okuyan goşgulun öz sesin mi deyip sonra berýäňiz. Mehriban doganlar, ine men şutaydy, häzir öz sesimden goşgu kap berjek. Soňam artistçylykdan öýkünip berjek. Agay diýene şu geçen bensiýe mallym balam. Agtajagym diýene ine canlydy sen diýdi, içiň ysýanlar diýdi. Hawa balam içmäge ysýanlar diýsem, maňa bir telefon getirip berdi, telefon. Yüzünden şey dip geçirýän bory eýlek beýlek geçýär. Maňa bu internetin emosyny ödüp berdi. Agay diýene hakyt diýene inanmarsyň goýdy. Hakyt daga Allahan, Hudaýjan men aýtdym, geň taň göremok diýdim goýu. Salam seni, süýýän seni. Şeýtirip oňşap duran dada uğratýarlar. Men aýtdym, sen ata babaň gorsun diýdim. Ýanyma geläýsen diýdim, aýak ýolmuň ýerinde de durup bilmersiňiz diýdim. Artyp balan näme munna bir gurup gatýym mirzat bar ekene, towe sapralla, Hudaý saklasyn goýup mene towe. Ýöne bular maňa ýöne eýle beýle süýýän zat diýip dagy ýüregimi redip ennamy degdiretip barýarlar agyw. Men köpüsüne dağıl bor diýäýesim gelýär, Hudaý saklasyn tow etdim. Bu erkeklere inamam ýok ýöne gyýp. Onsoň diýene bir ýazýar maňa, salam diýip, menem kim ha diýenne buňa. Way salam diýip ýazsam men azym, sen adyň kim diýip. Way menem Jemal diýdim maňa. Bu ýerçekeniň men etjek bolýan zatyn bilýän men agşama taýýarlajak bolýar. Saptym diýene sara boýlanmak diýil ana, eýlemizden howa çekip dura bizden başga da adam ýok. Maňa menem ýaşyz diýene bir telefonum şey diýetden bassym da sen sürekenne bilam. Geçirdim bolyn mara. Bir agzynda bir diş ýok, bir aňyrdan sataşdy. Salam, tagamanmy, men manat pensiýalýan. Agbolly pek geýtirip aleyne ýagytran, bir tanışyp bolaýsa nomeryň beräýsen diýip. Diýdim, "Gyýw" diýene, "Öňe birini boguldyryp zordan indim" diýdim. "Way, agzynda" diýdim. "Oň bir diş ýok agranlygyň, men näme diýin, başyma ýapyn monu, ýöne Hudaý saklasyn bolýar dagy." Way men atamara Moskowişde köýne towuklar, induklary, ýumurtka basarýa, şonýalyk maşin sürýänmi? Way. Baryň aýdyň ýaryma, derman bolsan janyma, dermanymyň haýry ýok, özi gelsen ýanyma. Suwa garşy, ay bakar aya garşy, tay tapylmada jahynna. Adamyň bir mätäç zady hoşdüzdür. Hoşdüz aýdyň, depetine täç bolar. Dirlikde aýdyň, diri käsilaň, kim bilip dur, bir ýyldan soň geç bolar. Allahan, Hudaýjan marajygym. Görüp bilmedigen göze çıksın çıkayım. Sen mara çıkayım. Jekcan bolsaň men mara burslaw çıkayım.